Oho! Gurban! Gurban! Öý, Gurban! Bu. Öwez! Öwez! How başlyk. Bärki. Barýan başlyk. Diňleýän başlyk. Näme ýatyr o? Men senden soraýan, o näme üçin ýatyr diýýän, iş mahaly. Beh! Ýaramaýan bolsa öýüne gaýtsynlar-ow. Köpçüligiň gelýän ýerinde çäşerip ýatmasyn beýdip. Näme ýatyr? Şu işi maňa tabşyrmasaňyz-da. Oho, näme üçin? Näme araňyzda ýene dawa boldumy? Hany dogrujagyňy aýtsana-ow. Aýdaýynmy? Hawa aýt. Onda şeýle başlyk. Şu gün men irden işe geldim. Öwez. Öwez sen barmy? Bar. Öwez. Sen bar şu gün iki adamly işlemeli bolýaň. Ony. Sen şu gün maňa derek işlemeseň bolmaýar. Hä? Näme boldy? Ýaraňokmy? Beh muny. Derrew ýaraňokmy diýiberýäň-aý? E dogry daraý. Sebäbini bilmeli borun-a Gurban. Sebäbini bilseň, men şu gün oglum bilen gitmeli. Oglum penjek aljak diýýär. Alsyn. Alsyn diýen bolup. Almasyn-ow şol. Meň bilen bile alsyn. Men şoň ýanyna bilen özüm gitjek. Oňa al diýseň bar-a, darajygyny alýar, şeýdip durar. Ýeňem şundan. Ondan jigisiniňkini geýýär, şeýdip zordan ýöräp ýör-ow. Şoň üçin men oňa diýdim, şu gün arakesmede meň ýanyma gelýäň, ikimiz bile gidip, saňa penjek alýas diýdim. Beý-be. Onda bu gün günortanky ukyň alaňok-da. Şo-da. Öwez jan, men günortan ýatmasam meňki bolanok-ow. Sebäbi men günortan ýatmasam işdäm tutulýar. Onsoň uzakly bir zat iýesim gelmeýär. Şonuň üçin men hökman günortan ýataýmaly. Gurban, Hä? günortan arakesme seniň işden boş wagtyň. Şeýle gerek? Dogry dälmi? Hawa. Isleseň ýat. Isleseň tur. Isleseň ylga. Isleseň ogluňa penjek alyp ber. Isleseň gelnejeme pommak alyp ber. Günortan arakesme seň işden boş wagtyň nirä gitseň şoňa git, näme etseň şony et. Ýöne soň işe wagtynda gel. Arkaýyn bolsana-ow, men ýetişýän, ýetişýän. Ýetişýän bolsaň maňa duýdurmak nämä gerek? Gerek. Gerek Öwejan. Sebäbi günortanky ukymy men şumat aljak. Men saňa aýtdym-a, günortanky ukymy almasam meň saglygyma erbet zyýany bar oň. Işdäm tutulýar, uzakly gün aç gezmeli bolýan. Şoň üçin men häzir wagty öňe süýşürjek. Günortanky dynç almaly wagtym şumat aljak. Eger birden başlyk meni soraýsa, şu töwerekdedir, bardyr, bolýamy? Ine. Öý, nirä? Ýatjak diýdim-ä men saňa. Gurban, oýun etme-how. Bolýar Öwejan. Sen çynyňmy? Hawa çynym. Işi kim etmeli? Edibersene Öwejan, öňki edip beren işiňdir, da gaýrat et. Eý, sen oýun edýäňmi, çynyňmy? Şu çyrany öçürsene. Biri ýagty gözüme düşýär. Ýatyp bilemok. Çyraň ýagtysy gözüňe düşýär-ä? Häzir. Düşme diýen edäýerse. Gaýrat et. Fred! Hä? Adam diline düşünýäňmi? Näme boldy? Tur işe, iş ýeriňe bar. Gurban bir zat diňle. Ilde bar çaga, bizde-de bar. Biz dükana ylgap aýlanyp penjek aljak bolup ýöremzok aga. Onsoň bir zat diňle. Öýüň aladasyny öýde et. Bolýar, bolýar. Işde işiň aladasy bilen bol. Bolýar, bolýar. Bolýar, bagyşla. Hany ýör. Barýar. Ýör iş ýerine. Çaltrak bol. Ýylgyrýarmy? Hawa. Hakyt ýylgyrýar-a bu. Wiý, başlyk. Biziň aýdýan zatlarymyzy. Eşidip oýun edip ýatan bolaýmasyn bu? Aý ýok, byçjam bilen ýatyr äbi. Şeýlemi ýa? Aç towuk düýşünde diňe dary görermiş diýýä welin, Gurbanam şu işde ýatyp bilýän bolsa, düýş görüp bilýän bolsa, diňe düýşünde bizi görýändir. Nätdiň-aý başlyk? Gurban jan. Gurban. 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 Ýuwaş ýuwaş tur tur. Turduň Gurban. Azajyk uky galdyňmy? Oý berekella, berekella. Bolýa uky galan bolsaň. Ine Öwez. Saňa dogrymy aýdaýyn. Ýanyma gelip sen gürrüň etdi. Gyýbatyňy etdi. Näme diýdi? Men görmeli bolansoň bar-a näme diýip diýýäň. Seni satdy. Başlyk. Bagyşlaň, indikide gaýtalanmaz. Men näme üçin bagyşlaýyn-ow seni? Men seni näme üçin bagyşlaýyn? Meň ugruma edeň-a sen. Gurbanyň ugruna etdiň-ä. Muňa diý bagyşla diýip. Gurban bagyşla. Gaýdyp gaýtalanmaz. Şeýle bir Gurban gaharym geldi. Bagyşlajak däl-ow, bagyşlajak däl. Bagyşlama Gurban. Bagyşlaýsyn-da. Bagyşlamaz-ow şol-ow. Menem bagyşlamazdym seni. Ýaňky sen gürrüň etdi, gyýbatyňy etdi, ol saňa şeýle bir gaharym geldi. Şeýle bir gaharym geldi. Aňyrdan gelýärkäm bar, hä Gurban tüýt-müýt ederin diýdim. Ýene köşeşdim. Bu zatlary sen öz öýüň üçin, maşgalaň üçin etýäň-ä. Düşündim men. Maşgala üçin gerek bolsa iş näme-ow? Hä? Bir sagat soň etdiň näme, ertir etdiň näme? Dogry dälmi? Hawa-laý, düşüner agşam. Düşünmeýär-ow sen, düşünow, men saňa näçe düşündirdim öňem. Gurban, how, şu gündiz bir sagat uklamasa işdäden kesilýär. Öýüne baryp iki günläp zat iýenok bi. Şu bir sagatlyk ukusyny almasa. Iň esasam, muň aýalam näme diýýär diýsene. Näme diýýär? Gurban diýýär, bir sagat gündiz ýatmasa, agşam ýatyp bilenok diýýär. Agşam ýatyp bilenok diýýär? Hawa, o jaýdan o jaýa entäp ýör diýýär. Men bu zatlara bir işe alnan günüm boýun boldum ara oňa. Şeýlemi? Hawa. Senem adamyň gyýbatyny etmän goý-ow. Bolýar. Düşdüň? Düşünjek bol. Gurbanjan, iýip-içdiň ondan şony bir sen. Iýip-içmeli Gurban, wagtynda iýip-içmeli. Ýataýyn onsoň iýip-içerin-dä. Hä, ýatyp içjekmi? Hawa, ilki bir dynjymy alaýyn uklap. Bolar. Islän mahalyň dynjyňy al. Näme nahar iýjek, getireýinmi? Getir. Näme getirseň getir, oňa çenli men ýataýyn. Bolýar. Bolýar. Ýatjagam bilen başlyk. Getiräýinmi? Ýat, ýat Gurban, ýat, ýat. Işi kim etsin? Işi men ederin. Işdir-dä, kim eden näme o? Sen edersiň işi. Öňem edip ýörsüň-ä. Başlyk, munuň bu ýylgyryp ýatyşa düýşünde bizi görýäne meňzänok. Näme üçin? Näme üçin diýýäň, başlyk? Bu düýşünde bizi görýän bolsa beýdip ýylgyryp ýatmaz-a. Sizi sylardy. Sizden çekinerdi. Siz muňa käýärsiňiz öýderdi. Bu ýylgyryp ýatyr-a bu. Ýylgyrsyn. Kim şuňa käýjek bolýar? Arkaýyn ýatsyn. Seret. Şoň sagatly goşaryny ýokaryk galdyr. Ýuwaşlyk bilen. Galdyr şu bärke. Indi bolsa Sagadyň dilini öňe süýşür. Edil iş gutaryp gelýän ýaly goý. Näme üçin? Şoň üçin. Boldy. Indi öňküsi ýaly ýerinde goý. Indi bolsa bar-a, dükanyň içindäki ähli sagatlaryň dilini öňe süýşür. Şuň bilen deň et. Dogry başlyk. Ýör. Öwez! Öwez bärik gel. Ha. Wagt boldy-ow. Bardym. Dükany ýapyň. Bor. Ähli elektrik enjamlaryny öçüriň. Bor. Düşdüň? Bor. Onda öýe gaýdyň. Bu näme ýatyr-eý? Gurban, tursana inim. Senem tur-how. Saňa-da sylag-hormat edip bildik-daý walla. Git-de öýüňde ýat, ýatjak bolsaň indi. Şony diýsene başlyk. Haýran galaýmaly adamlar. Ýör, ýör. Aha, Gurban, turduňmy? Ýok, sagat näçe boldy? Ha? Sagat näçe boldy? Eliňde sagadyň barka menden soraýaňmy? Ýok, bir sagat bar. Bu sagatyň bir işleýşiň ugry ýok. Öňe gitýärmi, näme etýärmi, düşünemok-laý. Öňe gidýärmi? Hawa. Çalşaýmaly-la, Gurban. Wah, çalşjak ýöne şu wagt sagat näçe bolduka? Sagat iş wagta gutardy. Sagat ýedi bolup sekizden işleýär. Biziňem gaýtmaly wagtymyz boldy. Hany ýör, senem eşikleňi geýin. Öwez. Gapylary ýapyşdyryp, çyralary öçürip gaýdaly. Öwez. Ha. Men şu gün kän ýatdym-aý. Senmi? Hawa. Aý, ýatdyň-da. Näçeräk ýatdyň? Dogrymy aýdaýynmy? Uzakly gün ýatdym. Men? Uzakly gün ýatdymmy? Uzakly gün ýatdym. Nähili beýle bolýar? Şola şeýle boldy. Meň yzymda bu günortan oglum gelmeli-dä. Geldi. Soňam gitdi. Näme diýip geldi? Bir zat diýdiňmi sen oňa? Hawa. Näme diýdiň? Men oňa Gurban, ine, şeý diýdim. Salowmalikim Öwez aga. Salowmalikim Aý, Öwez aga. ýüregi ýardyň-aý inim sen. Waleýkimessalam. Saglykmy-ow? Gowy-laý. Tüweleme. Kakam görnenok-la Öwez aga. Ha? Kakam görnenok. Kakaň ýatyr. Ýatyr? Iş ýerde ýatsaň bolýamy näme? Bizde bolýar. Onda-da şuňa bolýar. Kaka! Eý! Edýäniň näme o? Adam diline düşüneňokmy sen-ow? Näme boldy? Kakaň bilen gürleşjek bolsaň baryp başlykdan rugsat al. Oýun etmesene öý. Eý, oýun dur-how inim. Men oýun edemok. Bar, bar! Näme bar şikaýatyň bolsa başlyga ýetir. Näme how, başlygyň akyly üýtgedimi? Indi men oglum bilen gürleşjek bolsam başlykdan rugsat almalymy? Gurban! Näme? Ýuwaşrak goý, ýuwaşrak. Sen beýdip gaharlanma, tolgunma. Sen saglygyňa zyýan edersiň. Eý, muňa seret. Siz haçandan bäri meň saglygymyň aladasyny etýäňiz? Haç. Şu gün irden bäri. Irdenden bäri diňe seň saglygyň aladasyny edýäs. Dükanyň ähli işgärleri seň aladaňy edýär. Hawa-how, sen özüň diýdiň-ä günortan bir sagat ýatmasam, meň işdäm bolmaýar, kelläm agyrýar. Ine, şonuň üçin biz seň aladaňy edýäs. Şu aladany baryp başlyga-da aýtdym. Olam gollady. Gurbana degmäň diýdi. Arkaýyn geçsin ýatybersin diýdi. Bulaň edip ýören işi. Siziň akylyňyz ýerinde däl öýtýän. Size bir topar oýnatgy diýerler-ä, oýnatgy diýerler. Men o sözleri, men o sözleri işdemejek bolup etdim. Men ony ýaltaçylykdan diýdim. Meň işdäm bar, şeýle bir işdäm bar. Bar, getir düýäni. Men şonuň diriligini ýuwudaýyn. Şu gözümi gyrpman hyk edip ýuwudyp bereýin. Dagy näme uzaklygyny ýatsaň düýe däl, pileň ýuwdarsyň. Aý, bolýa, bol. Näme? Oglum nirä gitdi? Ogluň geldi gitdi. Aý, bo, indi men öýe nädip barsamkam, indi men oglumyň ýüzüne nädip seretsemkäm, eý, aý, sag boluň, aý, Taňryýalkasyn, minnetdar eden ýagşylygyňa. Men bar-a, siziň bu eden ýagşylygyňyzy ömür baky ýadymdan çykarman. Gurban, sag bol-aý, minnetdar-aý, sag bol eden ýagşylygyňyza. Bu sözleri maňa aýtma-da, git-de başlyga aýt. Sen sebäpli, hut sen sebäpli. Dükan zyýan çekse-de başlyk seni gorady, gaýta sen oňa sag bolsun aýt. O nähili meni goraýamyş? Zady bileň-a, uzakly gün ýatdyň. Ýatan diwanyňy bilýäňmi? Hawa. Ana şo diwan düýn satyldy. Hawa. A bu günem almaga eýeleri geldi. Senem oň üstünde ýatyrdyň. o sözlerleri nireden diýipdirin. Şu wagtlar puşman edip aňyrsyna çykyp bilemok-da. Indi şu dükanda men ýatsam, ýekeje minut gözümi ýumaýsam. Öwez. Oglum gelýär. Kim? Ahmet gelýär. O. Öwez. Ine. Men sorasa, men ýokduryn. Näme üçin? Eý, bu wakalardan soň nädip men oň ýüzüne seredeýin? Men ýok, Öwez, eşidýäňmi, men ýok. Gurban, dogry edýäň. Sen gowusy bu gün hiç kimiň gözüne görünme. Salowmalikim, Öwez aga. Oho, Ahmet jan, nähili? Gowy, gowy. Saglykmy? Gül ýaly. Aý, tüweleme, tüweleme. Öwez aga, kakamy göräýjekdim-dä. Eý, şol-a bize-de gerekdi. Be. Görmedim, Ahmet jan. Nirä gitdika? Maňa-da günortan gel diýdi. Dükana aýlanarys diýdi. Şu adam sagat bir boldy. Näçe boldy? Bir. Näçe boldy diýdiň? Bir boldy sagat. Näme görkezdim. Käte şeýle-de bolaýýar.